Şu günler Lewap vilayatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabadda salgyt gullugy we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy hususy mikroawtobuslara gödäwçiligi güýçlendirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 sentýabrda Sewitden habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun Günnogor vilayatynyň mikroawtobus eýeleriniň ygtyýarnamalarynyň salgyt gullugynyň eşgärleri tarapyndan köpçülikleýin barlanylýanyny, şeýle-de awtobuslarlaryň gurutluk hatynyň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň eşgärleri tarapyndan barlanylýanyny habar berýär. Häkimetleriň köpçülikleýin transport serişdeleri bilen bagly güýçlendiren gödäwçiligi mikroawtobus eýeleriniň hemde şäher ýaşaýjylarynyň durmuşyna oňaýsuz täsir edýär. Türkmenistanyň ähli künjeklerine täzirçilik maksatly hususy awtobuslar, şol sany minibuslar döwletiň ýyla tödürleýän köpçülikleýin transport serişdelerini iň amatly alternatiw bolup durýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan minibus sürüjileri özleriniň şäher ýylatyny hödürleýän tölegli hyzmatlaryna garamazdan döwlet tarapyndan çäklendirilýänliklerini, häkimetleriň durly resminama talaplary bilen baglylykda özleriniň gysylýan onaýdýarlar. Soňky bir neçe gün bäri Türkmenabad şäheriniň 2 we 3 belgili gatnaw ugurlarynda hereket edýän mikroawtobuslar salgyt gullugynyň hemde polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri tarapyndan köpçülikleýin saklanylýar. Sürüjilere uly mukdarda jerimeler töletdirilýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä salgyt resmileri hususy mikroawtobuslaryň esasan ygtyýarnamalaryny barlaýarlar. Täzirçilik maksatly hususy mikroawtobus eýeleri salgyt gullugyndan ýörüýte ygtyýarnama almaly. Bu ruhsatnamanyň möhleti 1 ýyl bolup, ol ulug sürüjisiniň salgyt gullugyna degişli salgytlary tölenigine kepil geçýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli sürüjilere salgılanýar. Ýöne ulug ýerleriniň bu ruhsatnamany almagy görnüşinden has kyn we çylsyrmy diýip ýerli sürüjiler aýdýarlar. Mesele möhleti 1 ýyl bolan kepilnamany aljak bolsaň bir näçe resminama toplap olary ýerli salgyt edarasyna tapşyrmaly. Salgyt edarasy sürüjileriň resminamalaryny salgyt gullugynyň Aşgabatdaky baş edarasyna iýerýär. Zerur bolan resminama Aşgabatda 6 aýyň dowamynda taýýar bolýar. Şondan soňra salgyt tölendi, ygtyýarnama açyldy diýip tasdiklama gelýär. Diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu maglumatlardan çen tutulsa salgyt gullugy tarapyndan 6 aýyň dowamyna berilýän ygtyýarnamalaryň möhleti ýüz tutmalaryň iýerilen gününden başlap hasaplanýar. Bu bolsa möhleti 1 ýyl bolmaly ygtyýarnamanyň möhletini iş ýüzüne 6 aýa düşürýär. Ygtyýarnama gelýänçe salgyt resmilerine 700-800 manat töwerewine jerime töläp gezmeli bolýar diýip bir minibus sürüjisi aýdýar. Türkmenistanyň salgyt ulgamyny salgytlar hakynda Türkmenistanyň BTW kanuny düzgünleşdirýär. 2004-nji ýylda kabul edilen BTW kanun geçen döwrüň dowamynda bir näçe gezek üýtgetmeleri we goşmaçylary sebäp boldy. Türkmen kanun çykarjylary soňky tapar üstümizdäki ýylyň aprel aýyna salgytlar kanunyna üýtgetmek girdi. Galy berse-de minibus eýeleri häkimetleriň ýygy edilmeýän resminama talaplaryndan ýyrdyjy bürokratiýadan şikayet edýän mahaly döwlet ýetirligine köpçüliklerin habar beriş serişdeleri salgytlar ulgamynyň sadalaşdyrylýanyny hemde salgyt resminamalarynyň sanyny ulgamlar arkaly kabul edilýänini aýdýarlar. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň resmi web sahypasyna görä ýörüýte bir salgyt portaly raýatlara salgyt kanunçylygyna laýyklykda resminamalaryň, beýannamalaryň, ardalaryň we habarnamalaryň salgyt edarasyna barmazdan onlaýn ýagdaýda iýerilmegine mümkinçilik töredýär. Ministrlik döwlet portalynyň beýleki amatlyklary bilen bir hatarda resminamalaryň tapşyrylmagynyň hemde olara garamagyň möhletiniň gysgaldylmagyna gönükdirilenini aýdýarlar. Ýöne Türkmenabad şäherine hususy mikroawtobus eýeleri salgyt gullugynyň resminamalary garamagynyň 6 ay içini çekip bilýänini aýdýarlar. Galy berse-de Türkmenistanyň kärhanalar hakynda kabul edilen kanuny 2022-nji ýylyň 20-nji iýulyna girdilen soňky üýtgetmeler ýurdun çägine hereket edýän kärhanalardan goşmaça resminama talap edilmegini gadagan edýär. Türkmenabad şäherinde hereket edýän 150-den gowrak minibuslaryň eýeleri döwletden hiç hili kömek ýa-da goldaw görmeýärler. Tersine häkimetler olara diňe azap berýärler. Diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň kärhanalar Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginiň düzümindäki salgyt müdiriýet tarapyndan döwlet belligini alınýar. Bu aralykda Türkmenabadly minibus eýeleri bir tarapdan salgyt resmileriniň esasyny şanasyna öwrülýän mahaly polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri ulaglaryň gurutluk hatyny barlamak işlerini güýçlendirýärler. Şol bir wagtda durly ýyllarda öndürilen mikroawtobuslaryň hereketine çäklendirmek girdilýär.
1990-95 ýyllar aralygynda öndürilen RAF kysymly mikroawtobuslaryň hereketine doly gadagançylyk girdildi. RAFlar ýola çykyp ýolagçy mündürmeli däl. Öndürilen ýyly 2000-nji ýyldan pes bolan Gazel kysymly minibuslar hökmany suratda her 6 aýda bir gezek guratlyk barlygyndan geçirilmeli diýip Türkmenawatly sürüjüler aýdýarlar. Galberti de Gazel kysymly minibus eýeleri ulaglaryň guratlyk barlygyndan geçirmek üçin 800.000 manat aralygyna çykdy jetmäge seze war bolýanlyklaryny aýdýarlar. Bu çykdyjylar mikroawtobuslaryň ak reňke boýalmagyny hem öýde üçin alýar. Ma'lum bolýar Türkmenistany häkimetler dilden görkezme esasyna ýurtda hereket edýän awtoulaglaryň ak reňkde bolmagyny talap edýärler. Häkimetleriň her 6 aýda bir gezek guratlyk barlygy talabyna, her ýylda bir gezek ygtyýarnama talabyna seze war bolýan köp sanly mikroawtobus sürüjüleri ýerdici gödegçilikden şikayet edýärler. Şäher ýaşaýjylary bolsa bu minibuslary özleri üçin amatly hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Entegem şol Gazel kysymly mikroawtobuslar bar. Olar Türkmenawadyň Demirgazagyndan gün ortasyna çenli uzunlygy 27 kilometr bolan iki belgili gatnaw uğruny alyp çykarlar. Döwlet awtobuslary yetmezçilik edýär. Mikroawtobus gatnawynyň tölegi 1 manat. Bu aralygy taksi bilen gitjek bolsaň 20 manat çykda jetmeli bolýar. 150den gowrak mikroawtobus Türkmenawat şäheriniň ýaşaýjylaryna ýeňillikli bahadan hyzmat hödürleýärler. Döwletimiz ol sürüjülere azar bermän gaýtam olary goldamaly. Tersine olara diňe jerime töletdirýärler. Diýip bir Türkmenawat ýaşaýjy Sadat radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Şu günler Türkmenistanyň köçelerine salgyt guruluklarynyň we polisiýanyň ýol gödegçiligi gurulugynyň hyzmatdaşlygyna güýçlendirilýän gödegçilik işleri ýurdun beýlek künjeklerine hem dowam edýär. Birazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary polisiýanyň ýol gödegçiligi gurulugynyň we salgyt barlyklarynyň Balkan welaýatynyň Türkmenmaş şäherine hem güýçlendirilýändigini, häkimetleriň Türkmenmaşynyň köçelerine hususy taksileri nişana alýanlyklaryny habar berdi. Mart aýyna ýurt başyna geçen Serdar Berdimuhammedow öýüniň ilkinji howpsuzlyk mejlisiniň epesli bölegini ýurtda köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilmegi talaplaryna gönükdirdi. Prezidentiň aprelde geçiren howpsuzlyk mejlisiniň dowamyna köçe ýol hereketini bozmakda aýplanýan raýatlar döwlet telewizionyny özlerini ýazgyrýan görnüşde görkezildi. Galberti de may aýyna Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakkında kodeksine ýitgetmeler we goşmaçylar girdilip köçe ýol hereketini bozmakda aýplanýan sürüjülere we piýadalara değişlik häzir jezalaryň jerime tölegi artdyryldy. Mundan başga da Serdar Berdimuhammedowyň hökümet başyna geçen ilkinji aýlaryna taksi sürüjülerini awtoulagyň öňündäki oturgujyna istenlik ýaşdaky aýal ýolagçylaryň mündürilmegi gadagyn edildi.